Kamil aka, salam aleýkim. Sag-aman geldiňizmi? Sagmysyz, amanmysyz? Hudaga şükür. Ustazymyzyň ustazynyň ustazyny deste kaşykyny uşlagan adamsyz siz. Siz teberek adam bir ýere. Sizi ölüp ölüp ýetdik. Bizerem ýaman deste kaşyk bermegiňiz kyn bolup gitdi bu. Sag boluň aga, awazyňyza awaz goşulsyn. Aýşyk aýdyn pirim kollap kuwwatlasyn. Häli meni kan tanymysyz. Indi tanıyız Huda halasa. Keýp edip kresla süýenip oturaweriň. Indi siz dem alasyz biz aýtamyz. Muny Zerip dogan. Zerip dogan emes, dogdurgan. Evvela selamu aleyküm Çandır halkı yeli. Bu güzel hay işiniz yok, gücünüz yok. Az imam bermin bermin bir toy veripti. Birinci ilki muradı oğlunu öylengen toylandı oturtmuş. Aziz mehmanlar yiyip içip hez edip oturaveresiler hizmet boladı. Bulan mide çüdü adamlardan emez, mide çemez. Sel miret edip şengil uruversen öküz pöküzden toya veredi bula. Rehimbamlara barsan yine rahat rankıldama öküzler duruptu. Rehimba yakında toy verdiğiniz ağa, yaxşı toy verdiğiniz hizmette bulduk. Şu giyen gelin kutlu kadamlı olsun. Hava malxanızda öküzünüz köp olsun. Hava şu adınızı tutmasam gelmişsiniz. Bir, bir, ilhamlandıradan edediniz o da. Bizim Çandır halkının yerini halimiz. Azima. Canım ağa şu ağaç dost gedemiz ağa. Xudoyim hemişe pilaramızı dişi qaytmasın ağa. Şu halkımızı, el günümüzü, toyunu, tamaşasının caylarından, şifrlarından materiallarınız biteversin. Gen gelin kutlu kadamlı olsun ağa. Indi ben bir zaman geplimem bir şey etmişler. Bercek kocağın olsa tez tez ber ikitesiler lekin. Tez tez bermeli gitme. Reyma size de işler aslında. Oynat durman yere karab. Çeverseme işkegen türün. Oylanman ağa siz meyda adamlardan emez. Siz siz ağa indi man köp adam ayyam gep başlap. Sen adamları uyaltırıp ortağa çağırasan bermenin içerisine ola dep. Özü beresiniz get tuttu ağa. Xudayım toylarınızda hizmet ettik. Yine etkeyimiz beş toylarda. Malxananız öküzlü olsun ağa. Gübürdeteveriň. Iň bir öküzi bir bir pişirip bir yaxşı kliente bolsun dep alan adamlardan biri. Kala verse ülkesi mahsustam. Dünya ağamı toyunda bar ölmedim şu toyda geleme ökman dep söz verdi bilim. Ben de özü biledi onu. Azim bay ağa, başlagan toylarınız oň olsun, mübarek olsun. Gelen gelirler kutlu kadamlı olsun. Şulardan ham boğan ferzentler imanlı, etikatlı yerimize, günümüze gerekli ferzentlerden olsun. Oh, siz Aşkabat taşıronu mediniz? Yaman midelediniz kuvey. Kam bu mindürtmaya. Masta rahmet ağa tüfelem. Kanım mastan çıkmaydı çıkmaydı. Ağa siz kim ediniz adınızı aydın. Mişa mı? İlhama. Toylarınızda kaysın ağa. Ben hut bir yere amaka gelem yok. Ülke rahmet. Toyunda kayıt ülke. Rahmet. İne kamula işine dursan işine veredi bula. Siz telefonla otura verin. Abi çıkıp mimeye de yarmalı abi gübür dedik. Yana gitmeli, yana gitmeli. Abi bu akal diyen yurttan geldiniz. Görmeli Çandır halkı. O Çandır halkı deyin sinci, silaşlı halkı yok mu? Saat iki yarım olup gitti hele buzmaya oturuptu bula. Saat sekizde mi oturadı bula? Kamula siz aytıp yetişseniz oturaverdi bula. Çandıra bir bakşı gelipti bir dövrde. Şimdi adını aytmayayım bir tazarak bakşı eken. Bakşı gelip gübürdetip koşukları aytıp kızdırıp toyu gübürdetip zakonunu aytıp durmuş. Damkom medin siz, damkomu şegirtsiz. Bozak olurgen damkom. Rahmet ağa. Ustazımız bize raşıyan kışık doğrumuzu hut boynumuzu doğrulap bilmesem sözümüz doğrulaydan adam şu. Rahmet ağa. Pulunuz köpelsin. Çandır halkına bir yerden bir bakşı gelipti. Adını aytmayayım bir taza çıkan bakşı eken. Gübürtetip toyu kızdırıp, hez edip, canlı icrada gübürdetip ayıp durmuş. Çandırdan bir, bir piyan çıkıp, inşa edip çıkıp, inşa edip çıkıp, printez edip durmuş da. Yine ayt koşkun depti. Ha canım eke üç gece aytdım. Yine aytasan şu koşkun depti. Yine aytkan şu ayta bergen 10, 15, 20 gece aytkan. Yankı piyan çıkıp yine şu koşkun aytasan depti. Aytasan bu an olmasa öylesen depti. Men depti canım eke depti hizmete giyen ben şu koşku yine niçe gece aytsam kuvanas dese şu koşkunun sözünü doğru aytayınca ayta veresen depti. Bu çandır halkı yaman sinç halk bu. Piyan olsun. Mes olsun. Bar bir sinet edi. Şunun için Kamila sizi sözünüz hem doğru. Özünüz hem doğru. Gen yolunuz hem doğru. Ayıp durgan koşuklarınız hem doğru ağam. Yaman köp maktimi akalisiden coşarsın özünüz hem ağa. Şu molla va, muallim va, doktor va. Ahmet ağa yaxşımız ha siz hem aytamaz. Siz aytmasam kim aytın abi Ahmet ağa. İndi şimdi yerde almasan alıp bilmeyeceğim bunlardan. Ahmet ağamın bölümüne Kemisse gelipti. Kemisse. Yukarıdan dedi güçlü. Kanı. terapiýada kim wraç? Ahmet agamam ak halatlar, ak topbular geýip, men wraçman depdi. Ine biýan bölümimiz aýallar, ine biýan bölümimiz erkekler depdi. Hemmesine karaşk ýagşy. Ahmetjan duktur depdi. Komissiýa karaşkyny bize özlerimiz sorap bilemiz depdi. Boldy ýüriň dep komissiýalar gitip oturgan aýallar arasda akylly bolady, erkekleri barlap başlymyz dep erkeklerden başlapdy bular. Ine şindi men batalýon bolup gezeklerini bildim ama ama arnyny kozga beremen dama. Eh, Ahmet aga, rahmet aga. Ahmet aga, rahmet aga. Toýlaryňyzda gaýsyn aga. Batyr aga, döwdanny egelleýän Batyr agam bu. Döwdanny oňaryp bilýän, rahmet. Damkom, Damkom aslan toýlaryňyzda gaýsyn. Indi mi gyzykly etala. Bergenleriňizi gaýtyp alasylar, lekin bir ýyl içinde görniňler ha. Oho, bularam bäz eken. Siz ana o Yo, algallaňyz emas, bergenlerini berip durupsyz. Maýor kapitan istifala çykdy. Rahmet, indi bizlere goşuldy, häli goşulmaýardy bizlere. Rahmet aga, toýlaryňyzda gaýtsyn. Ahmet agamyň bölümine komissiýa gelýän eken, indi şuny aýtybereýin, aýtmasam ölemen, ýarylyp badyrmanda. Ahmet agamyň bölümine komissiýa gelipdi, dawaý barlap başlapdy. Ahmet agamam düjürstwada eken, terapik wraç, okugan, ilimli, bilimli durgan eken, şeýdip, kany depdi, erkeklerden başymyz barlap. Bir podrýad gitip başlagan aslan koridordan barlap başlasa, birinji nä girip, bölüme girip, bir bolnoýdan sorapdy. Eke size no boldy dese, meni şu bir aýagym agrydy, şu aýagym agrap, hirurgiýa çykjak edim, ýerde wraç ýok eken, şu terapiýa äkgep ýatyrdylar, şu ýerde ýatypman depdi. No bilen işini etdiripdirler sizi, no işine berip durupdy dese, häli paka depdi, hirurgiýa çykynça şu Ahmet agam depdi, ýod sürtüp durupdy aýagyma depdi, şu bilen oňuşyp durupmyz depdi. Boldy. Aňyrky bolnoýdan sorapdy. Size nowbagan eke? Nowa nasseneňiz ýok depdi. Eý men eke size dogrusyny aýtsam siz kimsiziz depdi. Men komissiýa men. Oho depdi Ahmet agam reňgini buzup durmuş bolnoýa komissiýa gitgen soň iýmen dogrusyny aýt. Dogrusyny aýtsaň öldüremen dep durmuş. Osaň astan bolnoýam men şofurman depdi. Jan komissiýa şofurman depdi. Şofur bolsaňyz ne dese, men azgyna işim bar ýanda depdi. Nirde işiňiz bar dese, indi ben tarapda işim bar azgyna depdi. Oho. Işem ýaňky diýiş eken, şofurlara çykadan wejinden bar eken. A seni nu bilen işine etdiripdiler dese, şu medsestralar gelip ýurt sürüp durdy depdi. Oho! Üçünji adam ýene baryp, sen kimsen dese, men obany jarçyman, jarçyman depdi. Şu obany toý merekesinde jally jarlap gyçgyrabergenimden soň awazym bugulyp galdy depdi. Seni nu bilen dawalap durdy Ahmet dogtor dese, Ýod sürtüp durdy depdi. Şikaýatyň barmy, iltimasyň barmy dep komissiýa sorasa, şikaýatym ýok, iltimasym bar, iltimas, şu Ahmet dogtoryň medsestralaryna aýtyň, birinji ýota depdi, menden başlasyn depdi. Bula başla depdi, ýa aýak arga sürtedi. Ondan gelip ýa şopur ekenigine sürtedi. Pagtany alyşdyrmyn gelip iň soňunda maňa sürtedi. Iltimas birinji menden başlasynlar depdi. Ahmet aga geçiresiz. Dym boman kuby gyzykly bolsun dap aýtdym. Ýene terapiýa sluçaýny düşüp ýaňky etmäň. Gelin geldi senetkarlar hyzmat indi kagany geçde bolady. Huda halasa toý toý dem bolsun. Kamilja eke awazyňyza awaz sözüňize söz goşulsyn. Rahmet aga sizem eldiňizde geplemek bizere miýesser etdi şuňa şükür. Rahmet aga. Rastdanam berdiňizmi? Ýok, anykmy? Rahmet aga toýlarda gaýtsyn. Ogry çaksa, jüp çaksyn diýip, Rahmet aga, rahmet. Ahala siz üçin baraman indi. Şuny ýol kireý edip ýetişäge.